Gülüşeliň. Bize täzeden degişme ýetenok. Şonuň üçin toýumyzyň eziz myhmanlary Juma Ýazmyraç bilen Toşalak agany bir bärik çagyralyň şu toýumyzda. Gurbannazar Kakgaýewiç gelseňiz. Gülki ýaly beýik zat ýok. Degişme, gülüşme. Hany bir el çarpalyň ýürekden. Ýürekden el çarpalyň toýumyzyň eziz myhmanlary. Berekella. Dawasy bolaýýada käwagt. Öýde men hojaýyn diýipdi aýaly. Adamsam şu öýde men aýal dogan aýa ýaňky aýalyň erkek dogany gelip aýtýar, murtly daýaw. Hawa. Wagtda. Wagt tygşytlamady. Beh, Hawa. Ana. Dur, dur, dur. Menem saňa Gurbannazar akga diýip goşsam gurbaga bolýar. Türkmençilikde sähel baş agyryp, şoň ýaly adam soramak sogap. Obada biri gowy sözler bilen bir dostumyň göwnüni götereýin diýip pikirine gümra bolup. Aleýkümessalam. Hä, ýatyrmyň, dost? Gidip barýar. Eý, gulagyň bäşiň yzy. Aý, ýok, men-ä gulagymam, bäşimem göremok, özüm eşidip geldim. Eý, sen-ä meni çaşyrjag-ow. Ýo, sag bol, men bu wagt çaý içip oturmaýyn, howlukmajrak geçip barýan. Eý, muny, meň gaharym gelýär. Eý, bereket bersin, men nahar-a diýjekdim. Ýeke iýibilmeýär. Hany seň çaý-suwuňa seredýän ýokmy öýde? Bar. Bazara gitdi. Hä. Özüň näme iýip-içýäň? Zäher, zakgun iýip. Bir zat bokurdakdan geçirse gowy-da. Heý, gulagyň bäşimi iýsin. Öýe gulagam, bäşimem görsem aýdaryn men. Olar geler seni soramaga. Çaşyrýaň-ow. Ýo, çaý içip oturmaýyn. Nemebi, saňa seredýän lukmanyň kim, dogtoryň kim? Ezraýyl. Hä? Ezraýyl diýen. Hä, eli ýeňilräk, bijaý ökde bolmaly. Tanşyny gözlemeli bolsa gözläli. Tanşyny özüň üçin gözläý. Hä? Tanşyny diýen, özüň üçin gözläý. Bor, erte öýläne çenli tapjak bolsaň tanşyny. Arkaýyn bol. Şunam-a gözleseň gözlärdim, ýöne wagtym ýok, geçip barýan. Çaşyrýaň-ow. Ýo, çaý içip oturmaýyn, men gideýin. Rugsat berseň, ötäýtjek men-ä. Gitseň gümüňdenem aňryk git. Ä? Gitseň diýýän, gümüňdenem aňryk git! Gykylyk näme ker bile gepleşýän ýaly. Gumda nä körüň bar, men daga garşy barýan. Sag otur. Adamlar syrkawlamajak bolan bolýaň-ow. Şular ýaly kerler sorap-sorap dükgertjek-ow. Daba öwünip ýör-dä, men öňdebaryjy. Konýeş. Peredowikdir. Hä. Meniň adym tutdy, seň adyň tutmady. Tutandyr. Tutmady. Ilki bilen tutýar deňizçi, soňundan tutandyr. Bähi, onuň. Mergen. Mergen, hawa. Yzyndanam we başgalar diýip goýberdi, seň adyň tutmady. Tutup, indi akgynlaram bar-da. Hä, sen we başgalar kemiň dagy? Şo-da. Aý, berekella. Şo-da. Indi we başgalar diýäýeris saňa. Toýlar toýlaşsyn. Ogulsyza ogul, gyzsyza gyz, agtyklyza agtyk, çowluksyza çowluk, ýuwluksyza ýuwluk, ýegrese ýegre arzuw edýän. Kerimjan, toýlar toýlaşsyn. Şu gün şu mukaddes adamlary ýüzlerçe toýlary sowalysyn. Sag bol, sag bol, sag bol. Toýlaryňyz toýlaşsyn.